بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bozunip çeken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tehammül ediyen qiyinçiliklarınız ve başka da näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu keremi bilen kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Huday Taala'nın dostlarının bir aýdýa ne gam näme gaýgy we ol bir ummetike şu ummetin deslawy we ahyry peýgamber bilen saklanyp duran ummet diýipdir. Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselam dini İslam'ın bagyny eken adam. Aleyhissalatu vesselam Tula tarihte sahabalar ve her asırda doğru adamlar, pek adamlar, Huday Taala'nın seven bendeleri bilen şu bağ suwarlypdyr. Şu bağdan ullanypdyr. Ondan sonra da şu bağ kıyamet goýlanynda şu bağ afet injek. Ýafraklar solmana durjak. Kökü hatara düşjek. Şonda ýene de şonu öňküýalak ösdürjek peýgamber Hazreti İsa ala nebina ve aleyhissalatu vesselam kıyametten önce asmandan yere inip özbaş şeriat getirecek değil. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ı mucize edip iverilen Kur'an-ı Kerim ve şu Kur'an-ı Kerim'in taid ediyen dini İslam'ını täzeleden bir ösürmek için, bir taid için bir kömek bolar ýalak. Şu bağı yeni östürür ýalak Hazreti İsa ala nebina ve aleyhissalatu vesselam gelýär. Yani Peygamberin ummetine nusret üçin geljek. Bir din ike, bir bağı ike ekenne Peygamber ahirde de şonu yine de afet zamanına yine de şonu ayagyna galdyryp tagwiyet berjek de Peygamber şu bağın eteğine şondan peýdalanyp duran ummete näme gaýgy diýipdir. Kan hoşlukdur ey Müslüman dogullar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek miracından sonra iki akabe diýerler. İki guruh Medine-i Munawwara'dan umumy Medine'de diýilmeýän Yasrib'den adamlar gelip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a iman getirecekler. Deslapdan 6 adam geljek. Sonra 10 adam geljek. Sonra da bir tofar bolup gelip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı bir gül ýalak bolup duran, miwe berip duran isilje Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir bereket-i nuraniyet. Sonra tofar bolup gelip şoňa iman getirip, "Ya Resulallah, seni Medine-i Munawwara yani Yasrib'e çağırýar. Şo taýda gelle ýaşa" we dip çağylyk berilýär. We Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'y kıyamata çelim eýe çykýan milletin gurruna Müslümanlar. Şumada çellim zihninize sorak dälmeýin Müslümanlar. Mekke'de dünyaya gelen Peygamber Medine'de dünýeden geçipdir. Medineli adamlaryň arasynda ýaşapdyr. Şu Medine has bolup gitmeklik ýogsam şu muga ýeriň gözünde gawa adam kendir. Geçen şeriatlerine paýband boljak bolýan kendir, liýagaty we millet kendir. Ahir zaman Peygamber şu arda şu obohaty bilen Miraja gidip gelen Peygamber
İşte gelecek jeleselerde Medine-i Munawwara jaýlaşýar. Şol adamlar näme dip şu nemeti eýe bolupdyrlar? Hi, kelläňize gelýär joý musulmanlar. Mun gurrungy agzajak bolsak, Ashab-ı Tubba' diýen tarihte bir millet geçipdir. Ashab-ı Tubba', kowm-i Tubba' diýerler. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan gaty kan öwünçe geçen yerin yüzünü kamil eýe bolan padaşa 5 dip agzalypdyr. Şo 5-iň biri kowm-i Tubba' diýen taýfan padaşasy yerin yüzü kamil öz ihtiýarynda. Bir wagt vezirleriniň birini iýerdi diýe git yerin yüzüne men mülküme aýlan. Şu yer togalak yerin özü şoň seltenetinde şoň eteginde aýlan diýipdir. Mun edýän işi her şähere barany olokon ady çykan şähere barany şondan bir 10 adam saýlayan bolmaly. Dogry diýip sanalan adam, üstüne ýükläp boljak, mesuliýet berip boljak adamlardan 10 adamy her olokon şäherlerden intihab edýän bolmaly ýa-ni wezir. Ohm yerin yüzüne aýlananna 1000 adam ýüşüripdir. Her olokon şäherlerden belli bir Tehran ýalak, Isfahan ýalak şäherlerden 10 adam, belli adam ýakasy belli bir mesuliýet berip akylly hem ýoly bilýän padaşa onu akıl soramak üçin, onu özüni bir dogry ýolda saklamak üçin ýanalýar. 1000 adam şu şäherlerden ýygnady diýe. Şu 1000 adamda hemmesi akıllı adamlar, muşawir, padaşan meşveret edýän adamlar. O serwat hesap däl. O reiyet hesapda däl. Reiyetin cümlesine de girmiyor, serwatyň cümlesine de girmiyor. Ola bir padaşa gyşyk başak bolsa ýa ýanyň uşak bolsa tesmimini şu padaşany ýola salýan adamlar. Bir wagt bile üýüşüp ýa-ni padaşa o ýanyňky 1000 muşawiri Mekke-i Mukerreme azmetdile diye şoňa garşy gitmekçi, seyir üçin, siýahat üçin. Dünýäni sürýärlik Mekke'de tarihte ady çykansaň şoňa barzak diýip. Şoňa baranda Mekkeň ýaşap beren araplar, ýa-ni Tubba' diýen kowmyň padaşasy, oşaň milleti ýanyna 1000 nefer iki eber gudret insanlar muşawir formuny taýin bolan bulara hormat etmediler diye. Olar Tubba' diýen millet her şähere baranna bulara gaty hormat edilýän, näme yerin gözü şolaň ihtiýarynda bolan millet. Mekke-i Mukerreme baranna araplar muňa kan hormat edibilmändirler. Adetler şomuş zol gelip gidip duran olokon adamlar bolan soň sadece berhord edipdirler. Şonda ýa-ni Tubba' diýen kowmyň padaşasy gatygyny gördü diye. Ýani vezirlerine çağırıp maňa hormat etmediler diýipdir. Bulara ceza berjek. Ohm ýa-ni Mekke-i Mukerremeň ýaşap beren erki adamlaryny öldürüp, zenanalaryny esir edip, ondan sonra Hudaý saklasyn Käbe-i Şerife zadahallahu tekrimen we ta'zimen şonu ýykjak boldy diýen ýa-ni Tubba' diýen milletiň padaşasy. Şon fakat niyet edip inni şon icra etjek bolanny, Käbäni Hudaý saklasyn ýykjak bolanny, şoň agzyndan, burundan, gözünden, kulagyndan bir suw akmany durdy. Şo suwun porsalogyndan, isilliginden ýanyňky muşawirler durup bilmedi diýe. La hawla we la kuvvete illa billah. Gaty bir erwet ýagdaýa düşdi diýe. Ýany adam durmady diýe. Ohm şu hakim adamlar, alimlerden tebabet, tevipçilik isledi diye. Siz diye herkeseniz, siz tevipçilik bilýäňiz, siz yerin yüzünde olokon şäherlerden bir 10 nefer diýip saýlanyp gelen, siz meni derman edin, emedin diýdi diye. Şonda ýa-ni akylly adamlar diýdi diye, ey padaşa, biz yerin yüzündäki merisçilikleri derman edýäs, emedýäs. Sen merisçiliň asmandan geldi, biz başarmaýas diýdiler diye. Ýanynda da adam oturup bilenek, o da suw akyp duran, gözünden, burundan, Hudaý saklasyn. Giýje bolanna şo 1000 adamyň biri geldi diye, akylly adamlaryň biri
vezirine aýtdy diye. Eger padşah men kefim kabul etjek bolsa, sözüm yerde goýmajak bolsa, men şunu alaj edebilýän diye. Şu näme sebepli bolanyny da bilýän, şunu alaj edebilýän idi diye. Yankı vezir de padşah aýdypdyr. Ey padşah, şu yankı akıllı adamlaryň biri aýdýa, emetjek diye seni. Eger kefim kabul etseň diye diýende begenip getirin dipdir. Oham giýje ikisi halwet etdi diye vezir ýok padşah bilen yankı akıllı adam oham aýdypdyr. Ey padşah, sen ýüreňden şu öý, hormatly öý, aňardan peýgambaryň salan öý, Hudaýyň öý, asmana bir daňylýan irtibaty bolan öýe telekelik niýet etdiň. Şu teleke niýetiň şu belany başyňa getirdi diýipdir. Eger niýetiň dogurlasaň, ýüreňden ne ewrulsaň, şu derdiň şefaat afar diýipdir. Şu giýje men niýet etdim, inniden meýlek etjek däl. Aslında işim ýok şu bereketli öý bilen ýany Hudaý Taalaň emri bilen şu taýda ýanky suwlar gat bolup kesilip öňkü ýal boldy diýýär musulmanlar. Erti turanna hawa ýaktalarna sagalan padşah ýanyna adam işirdi. Şu öýüň gudratyny men gördüm, hormatyny Hudaý Taalaň ýanyna bildim. Şoňa men hormat etjek diýip bahal padşahlaň elini ýetýän padşahdan başga adam el ýetirip bilmeýän parçalardan 7 gat parça bilen Käbäni örtdi diýär. Evveline her iki Kabe-i Şerife zâdehallahu ta'zimen ve tekrimen şonu perdeden ondan onça yöne daşmış. Şonu perdeden Kavm-ı Tubba'ın padişahı ki Himyar İbn-i Wardi' diýerler. Şol adam şeýtdi diýe musulmanlar. Sonra bula şefaat afandan sonra üýşüp Yesrib'e garşy gitdiler diýe. Yesrib diýen omoga bir öý ýok, il ýok, ýöne bir mantaga. Bagşahaf diýen ýalar. Şo taýda bir suwlar, gaw çeşmeler bolansaň Yesrib diýip şo taýak baryp kan adamlar çykýanmyş tefrih üçin ýazyw üçin. Şo taýak baranna ýanky daşynda näçe akylly adam mady? Müň adam, müň alim, müň hakim. Adam da deli, müň hakim, müň alim adam. Şolaň 400'i üýşüp garardat bagladylar diýe, gasam içdiler diýe. Biz gasam içýäs. Hudaý bilen ant içýäs. Padşah kellämiz kesse de ştada biz galjakdan neydi diye. Padşah habar var ya, leşkerin yardyna golay 400 nefer akıllı adamlardan ştada galjak bolýar. Ondan näme sebeple galjak bolýaňyz? Onu biz geçen kitaplarda okuýduk. Şu tada yerin ýüzüniň enki erzeşli insany dünýäge geljek. Ve tuba limen ra'ahu, her kim şoňa görmek nesip bolsa, ziyareti nesip bolsa, ol adam dünýede ahirette gönenjek, biz ştada ýaşajak diýdi. Heýlem onu men sizden himayet edeýin diýip, padşah şu 400 alim hakimiň her gaýsyna bir öýtüpdi diýe, bir miktar sermaye berdi diýe, ellerinde de zenanasy ýok bolsa zenana berdi diýe şoňa. Ondan sonra da bir nama ýazdy diýe, şo namany gyzyldan bolan mohr bilen mohr vurup, ýanky müň adamyň içinde bir nefer hewara akylly, şoň şefaat tapmaklygyna sebep bolan alymy şo naman berdi diýe. Özüň şu ahir zaman peýgamberi ýetişäň, men tarapymdan şu namany şoňa berersiň. Sen ýetişmeseň, sen dünýeden geçseň de çağaňa wesiýet et, o da başarmasa o da çağasyna wesiýet etsin. Wesiýet edip ahir şu peýgambere barmalydyr. Namasyny şu ýazyk. Bismillahirrahmanirrahim. İlâ Muhammed ibn Abdülmuttalib, Nebiyillahi ve Rasulih ve Hatemin Nebiyyin ve Rasul Rabbil Alemin sallallahu ta'ala aleyhi ve sellem min Tubba'il evvel Himyar ibn Wardi'. Tubba, deslapki padişahı Tubba'ın Himyar diyen padişahdan Abdülmuttalib'in ağtığı olan Muhammed Peygamber'e dedi aleyhissalatu vesselam. Amma ba'du fe inni amentu bik. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, men sana iman getirýän we sen getiren kitabyňa iman getirýän we ana ala dinik we sunnetik, sen ýoluňa durjak, sen Hudaýyňa iman getirýän we sen Hudaýyň tarapdan näme gelen zat bolsa oňa da iman getirýän, imani ýollardan, İslamyň ýolundan fein edrektuka febiha. Eger seni ziyaret etmek umurum sana jogap berse, seni görübilsem derman ve la tenseni yevmel kıyame. Yoksam da Hudaý Taalaň ýanyna meni şefaat et kıyamet gün. Şon men evvelki ümmetiňdendirin. Sen dünýä gelmeklikden onça sana beýet etdigimdir. Ve ana ala milletik ve milleti İbrahim abika aleyhissalam.
Men de sen milletindir we sen aňryň nesebin şoňa hatym bolan Ibrahim peýgambaryň milletindendir. İzinden de bir mohr wady diýe şo mohrny wurdy diýe. Gyzyldan bolan mohr Lillahil emru min qablu we min ba'd. Huda üçindir ihtiyar, mundan öňçekde mundan sonra da diýip şo mohr wurup ondan sonra şu 400 adam ola indi dünýeden geçdi diýe sonra hende sefer etdi diýe şu namany bir akamda alyma. Hende sefer eden şu da dünýeden geçdi diýe şoň dünýeden geçenden 9000 ýyl sonra Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam peýgamber bolup iýerildi diýe. Bir ýyl edafa eder, bir ýyl kem eder. Geljek hefte inşallah şu Tobbaq diýen kowmyň nesilderine şu namany saklap Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamy getirip yani Medine-i Munawwarada mübarek ensarlaň aňarsy şu alim adamlara bar ýa diýipdir. Peýgamberi kabul etýär, peýgamber özüne muqim edýäni awal bilen aňarsy bir Huda şenasy adam 400 adamdan urwabesen adamlarmış diýip Müslüman dogallar. Geljek hefte namany täwil berip ondan sonra inşallah muqaddemat-ı hicret-i şerife inşallah taala. Emma biýiçe de Müslümanlar Himyer diýen padişah Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamy ummet bolup dünýeden geçdi diýipdir. Kıyamatda da Peýgamberiň ýanyna siz oturşyňyz ýalyk Himyer de oturjak padişah bolmaklygy bilen. Şolaň dogurlygy 1000 ýyl ütgemän ahir Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamy ensar boldy. Peýgamber öz arasyna getirdiler. Peýgamber kıyamata çellim şola Tobbaq diýen milletten öňü wesen adamlaň gewresi bilen jesedi kalbody bilen Peýgamberiň kalbody bile gumyň etegine ýatmaly bollaý Müslüman dogallar. Näme daşy nemete getirýär? Dogurluk getirýänler. Taryhy her kim Tobbaq diýen millet bolsa ki aňrymyz şu 400 alim adamy bar ýa, aňrymyz dogra bar ýa, aňrymyz Peýgamber begendiren diýip şuma da sellim olahan derse Müslüman dogallar. Ey Müslümanlar, bir ýerde Hudaý diýmek nesip bolýan bolsa, bir adama dogurluk nesip etse biliň şoň aňarsynda bir zähmetler çekilendir. Şol adam täki dogur gezer ýalak. Şol adam dogur bolar ýalak. Şoň miwasy ekilende dogur formuny ekilendir. Dünýäge gelişi, ýaşaýyşy, dünýeden geçişi. Bir wagt bir ata diýdi diýe Oğul men sen doğup döremeklikden öňçäde sen terbiýetiň ösünde zähmet çekdim diýipdir. Onda näzire zähmet çekdiň diýenle onda Hudaý bilen dergir bolup duran Hudaýyň söýmejek adamynyň gewresinde men seni goýmadym diýdi diýe. Hudaýyň söýjek adamyňdan başladym. Şey diýdi diýe Müslüman dogallar. Tawhid niýetimiz ýok. Tahrib niýetimiz de biziň barnamamyzda ýok. Ýöne jamiň derdinden bir gurrun etjek bolýar Müslümanlar. Şylay bolup duran guşy Paksezende içinde İran'ın içinde ýaşaýan türkmenlerden İran'ın daşynda ýaşaýan türkmenlerken istifade edip duran şu mahal. Milletin derdi, milletin gurrunu sanlyk şu Müslüman dogallar. Jamiýedäki bolup duran ýanygy gurrunlardan, dertlerden asmandan çözülmese yerden çözülmeyen dertlen gurrun Müslümanlar. Şonu bir azajyk sizin de ettilaňyz bolar ýalak. Şu dertlerden, müň dertten bir dert şefa tapsa da derman. Zerreliň her ýerinden ewrilseň peýda. Sözüm ýokary hak dosyna kar etmez, dünýä mestine diýipdir mahtum bolýan. Hudaý tapjak bolýan adamlara bu gurrun derman bolar. Emma dünýäň ýüzüne düşüp beren adamlar 100 öwerdemenden bir neçe mertler, bir neçeler ballyp batdy bolaýa diýipdir. Laýa batan adamlar şu batyp berende de özi hoş bolup şey diýip batyp gitjek adamlary peýda etmer. Ýöne adaşan adamlar, Hudaýdan daşalan adam, aňyrsy belli adam bolsa, nesebi belli adam bolsa, niýeti belli adam bolsa, üzünde zähmet çekilen bolsa, inşallah peýda bolar Müslüman dogallar. Hazreti Mahtum bolýan aýdýar. Mahtum bolup bu dünýäniň hewasyny ýygyp terip ýele berdim barasyn. Mahtum bolýanyň aýdýany dünýede adamlaryň hewasy edip beren zady, hewasy edip üýşürýän zatlaryny men ýele berdim diýipdir. Ýani näme ýele berdim diýeni, ýani puç bir ardeş gördüm diýipdir. Adamlaryň hewasy edýän zady, üýşürýän zatlary bir
Adamın bir hevası deryanı zade del, yönü fikir deryasına akıl gemisin batırmışam geçebilmen neyleyin niptir. Yani şu fikrim, aklımı bir keştik mengde diyen, bir tayımla mengde diyen, şu keştiğim ben, akılliyen keştiğimi battı diptir. Neticel bilemek şundan, çıkı bilemek, necre anrik aşayın sahile yeteyin deyip, şuna fikrim harap deydi diye. Müşkele Müslümanlar camiyenin dargap barısından gurrun etcek bolýar. Pikir niresinden geleyli, kan akıllı adama gengeşiyen, ehledel adamlara gengeşiyen, Hudaya yeten adamlara gengeşiyen, şu fesad-ı fitneden, niresinden başlap, niresinden hele deyilişini, nire var, dira ilişi gurrunu. Revanşenas adama gengeşiyen, daneşçuk gengeşiyen, ulukan adama gengeşiyen, pirle bilen oturşyana gengeşiyen, her gaysine varsan ey Müslümanlar keşti, netice alıbilmen, saheliyeti bilmeni, batlağa bat ya ey Müslüman doğullar. Hazreti Mahtum Aleyhisselam'ın aydanı yalak. Bir zamanla yaşap bez, bir dövranla yaşap bez, her kimin cezzabı olsa, cezzabiyeti olsa, avadallığı olsa yolu evde son. Her kimi ki dünyevi lezzet bir bilse tarafa, dünyevi lezzetten paylanıp bilse, şol adamın iş evde olupdur. Her kimin zahiri avadan bolsa, zahiri desreste bolsa, her kimin pikri puçsu bolsa, asl ferhenkten daş bolsa, şolan hemişe işi ilerik bolupdur ey Müslüman dogullar. Lezzetler, zahirler, cezzabiyetler hemmesi ferhengo, edebu, hayao, insan bolup yaşamaklyga feda bolupdur ey Müslüman dogullar. Ey yurdumuzda yaşap beren arassaca pek zenanalar, vakiz oğlanlar ve erkek adamlar bir zaman bolupdur yetime kömek etjek bolýan. Adamsa ayrılıpdır, öy aylananak. Adamsa ayrılıpdır, öy salyp bilenak. Şol adam gidip her gafa kakanna ekseriyet garip pitibak jamiyede yaşap beren adamdan gafsyny niyaz eli bilen öz namusym, öz arkamşy, öz erkek dogonumşy, ulakan bolsa öz atam hesap. Adamsynyň ýoklugyny bildirmäni, şondan kömek isleýänni ekseriyet hemmesi okey bolsan kömek etjek diýilen zaman bolupdyr ey Müslümanlar. Biz bilen ertebatyň bolup dursaň, gelip dursaň, mejazi biz bilen ertebatyň bolup dursa, bizim hastalığımız bolup dursa, okey bolsaň be istilahy emruzi jawarlar düşünýändir. Okey bolsaň men bilen zindigin gaýgatma diýilen zaman bolupdyr. Hanewada diýen zat bir çeşme, bir pek erkoglan bilen pek gyzoglan gelýär öýde bir çeşme şo, bir çeşme akmaly. Bir akar yerden akarmış arık menmellik edenin tanawy jüýrük. Hazreti Mahtum Aleyhisselam aýtmaýan, musulmanyň zindigi bir zireke öz gawdur, gawlykda akyk gidýändir. Oglanlarynyň özü bilen terbiyet bilen, urwamak bilen ey Müslüman dogullar. Hanewada bir çeşmemiş. Arassaca çağa dünýä gelmer, arassaca gyzoglan dünýä gelmer, terbiyet tapmaly, fehmide bolmaly, insany kamil bolmaly. Keyf edip bile dünýä gelipdirle, 3-4 dogan bolupdyr. Gyzoglan nawa, erkoglan nawa. Bir syfrada ul bolupdyrlar, bir öýde ýaşapdyrlar, bir atan serperestliğinde ýaşapdyrlar. Emma bir-birine bigane bolupdyrlar. Mehabbet yok. Başka yerden bir nefer bir mehabbet etse şoňa eri wagt beren millet bolup ýaşap berse Müslüman dogullar. Arada bir gyzoglan aýdýana ser görüňlerden şu guşiň içinde ýaky müňlerse dertten bir derd aýdyn. Bir gyzoglan türkmen gyzoglan fezaý mejaziň özü bilen bir başga milliyet, başga gowmiyet bir erkoglan bilen tanyş boldy diýen. Erkoglan bilen tanyş bolup, o da garbe keşberdi. Yurdumyzyň ki aşak mentagalaryndan. Şoňa garşyn eýesi ýok ýalak, atasy ýok ýalak, nikahsız dünýäge gelen ýaly şoňa garşyn giddi diýe. Bile bir 20 ýaş, bolsa 17 ýaş, 18 ýaşda ham okuýan bolup, tarafta 20 ýaşyny özüni kökedip gidip garbe keşberde bir nefer gaçyp gitdi diýe. Baryp görse 60 ýaşyndaky millet olakan adam diýe Müslümanlar. Göwürmendirdim, nikahda gıymanlar, hiç tat etmendir. Bir yıl saklaptır, şondan çağa önüptür, kavukka veriptirse onu da. Şu gyzoglaryny azinjarunda, azunjamunda, en asasy onu kawup, Türkiýede gelip bir yerden garyndy doýursa beýda, bir öýden
Qar ýagyp duran öýde sawun etegini ýatomsuň kızgın hawada bir ýerde bir mäwa tapsarady bolup tenfuruşy edip bilen öz namysymy da musulman doguldur. Näme dep şeýle bolmaly musulmanlar? Akıl gämi, akıl bilen taýmalaňyz batmaýan musulmanlar şo näjere hal etmeli? Zindane mecazi bolupdyr, fezaya mecazi. Zindane mecazi diýdi näme? Gyz oglan ham okuýar, 15 ýaşynda gelýär bir oglan bilen dost bolýar. O aljakdan, o da şoňa barjakdan herimler saklanmıyor. Evvelin zaten istiye eksin iver. Ondan sonra rahat oturan eksin iver. Ondan sonra zir puşlu oturan eksin iver. Bir de şoňa kızya mehabbetine esir. Öýden mehabbet görmeye. Entek mehabbete dağıyalık arası gıyza oğlu eri vakıp var ya şoňa karşı. Sonra onvanı gerew şoň eksin saklaya. Eksin menne ba, çetin menne ba. Biýawry bolmajak bolan men bilen ersabatda bolýar. Zınnarny ýaşap şol adamy musulman dogullar. Gadymda bir gyz oglanyň özüne garşy bir gözledip bolmardy. Hayaly gyzlar bardy 20 ýyl mundan önce. Erki adamyň ýüzüni gözletip bolmardy. Bir mu gözü şahada özü kızaryp dodagyny dişlep şoňa narahat bolup öýe gelende de dogorlaryny aýdyp biýawrylyk bolup palanyň ýüzüni gözlädim diýilýär. Indi hemme bedenden, hemme saçlarından, hemme zatlarından ey musulman dogorlar perwende bolup galypdyr. Çeýdip de tabahik şekilýär. Arada bir gyz oglan görüň berýär. Bir gyz oglan bir erkek oglan şu öz şäherimizde bolan gördüm. Karar goýýarlar bula. O aljaktan söýdüm seni palan etdim. Men de barjaktan derýasada karar goýýarlar. Bir de barya öz gelejesidir, ennesidir bir zenanan ýanyl barya. Derýasada bir restoranda bir iwiskini ýanky erkek oglan davet edýär iwiski. Göreýin hem bir iwiser bir zat bolar. Şondan miziň başynda iwatyka ay men seni pesend edebilmedim dip turup gitdi diye. Hazine haýa hangoft forum nuşidani forum iwiçki ortağa goýup munda keyif edip ip ýenden soňra da men seni pesend etmedim. Men ýan weçe iştiraklam seni ýok. Şeýdip çykyp gitdi diye. Soňra bulada restorandan çykjak bolanlaryny ýanky restoranyň eýesi diýdi diye han harzy. Kim berýän bunu diýdi diye. Bir yerden karnını doysa peyda, bir neferin yüreğini, avreğini, şahsiyetini dökmeni razı bolýar. Şol adamlara ağırlanýar, şol adamlara sap berýär musulmanlar. Fezaya mecazik ağırlanmaýlyň musulmanlar. Oň mukabelinde biz melmus görýär musulmanlar. Biz rahat görýär jamiýede ýaşap bilen 30 ýaşapdyr bir gyz oglan. 25 ýaşapdyr. Sende izdivaç 15 ýaşda. Bir 25 ýaşapdyr, 30 ýaşapdyr. Näme izdivaç etmeýän diýende, onu her kimiki be onwany goda dik gelipdir, bir nefer hastagar bolup gelipdir. Evvelki isteýän zady menden bir saçym ýalaňaçlap, ennamyň bir näçesini bir mykdaryny kökezim namaýan edip menden äkiz isleýär. Menden gidip jengellerde aýlanyp hoş geçirmäni isleýär. Men onu edebilmeýän, şol men iman bilen arasalyk bilen ulan gyl men oturanym gawdyr, on ýalda oturanym dip oturan adamlar da var musulmanlar. Birazajyk jensiz hatçak bolup men mugaddama edin asli dersini alaýly. Bir çaraň sünnen gözläýli. Derday deýin size. Birazajyk jensiz hatlar ýalyk. Öýünde bir arsa aýlanar ýalyk. Fezai mecaziň üstüne bir 4-5 nefer follower ýygnar ýalyk. Cezzabiyet bu emruzi etjek olsa cezzabiyeti bolar ýalyk diýip inhäme biziň arasaja iman bilen ýaşan, iman bilen ulan gyzlar bir gün saçyny kökezip, sonra ýene bir zat edip, sonra ýene bir zat edip, sonra öz türkmenligi bilip bolmaýar musulmanlar. Tenfuruşydyr şolar. Baýat Hudaýy saklasyn fahaşy etmek gerek däldir. İnsan musulman wagtiki harimi ki öz şahsy harimini fezaya mecazida birazajyk suut bolsun, birazajyk follower ýygnaýyn diýip şey diýen bolsa Hudaýy saklasyn. Behterin ulgular jamiýede kim bolupdyr?
Behterin olgular belagerler bolupdyr. Belager diýeni biz hemmesine hosne zanymyz bar, biderek niýet edmeýäs, biderek barnama da dökmeýäs, dille degirmeýäs, diýmeýäs. Ol adamlar her kimiki fezaýy mejazyda bolupdyr, herze bolupdyr diýmeýäs. Diwarın aňyrsyndaky adamyň edýän sogaby, diwarın aňyrsyndaky adamyň edýän günäsi özüne ratdy ba. Hudaý Taala merbut we özüne merbut. Hiç kime merbut ýok. Emma fezaýy mejazy, fezaýy hakyky alaq aýna jamaň içinde bir milletin zir mecmuasy özüň ma'rifi edenden soňra sen şu jamaň awryny hormatyny saklamaly bolýar musulman dogallar. Jamiýede kimi olgu tutunýar biziň gyzlamyz? Bir belager olgu tutunýar. Belager diýeni bir gyz olany ki izdiwazyny şikast etipdir. İntihabyny şikast etipdir. Taamul hanawadaty bilen taamuluny şikast etipdir. Fezaýy mejazyňyzy bilen gelip özüne taraftar ýygnap 20 ýaşamandyr. 4 er gören gyzlar bar musulmanlar. Şolar gelip men seniň gyzyňa bir olgu bolupdyr. Men seniň gyzyň şolar olgu tutanyp şolar ýaly geýjek bolýar. Şolar ýaly işşek bolýar. Şolar ýaly gezjek bolýar musulman dogallar. Hawanyňyz barmy şu jamiýede eksere talaqlanýan üçin ey falany fezaýy mejazydy gördüm hewar arassa ýalak, awadan ýalak fezaýy hakykyda gelnedi bolýar. Gelnedi bolandan soňra yüzüňi ýa araryşla aýrylýar. Bir hakyky öz suratyna gelende görse başga jirek gyzmyşdykdy. In hemme biýawrylyk bolup toýdan 1 hefde soňra, 2 hefde soňra, 3 hefde soňra aýryşyp bilenden hawanyňyz barmy musulmanlar? Elhamdülillah muhatabim men dünyada ýaşap beren her ýerde türkmen bolsa muhatabim men öz owam däl. Elhamdülillah öz mantagalarymyz pek faal kelas haharatlarymyz we arasaja adamlar we elhamdülillah baýt ýan görüňler men öz ýaşaýan ýurdumy, ýaşaýan owamy şamil bolmaýan musulmanlar ýa libas barada. Ey jawan oglanlar, sen aýanda da şonu öýüň emini diýip intihab etjek gyzyň ya jamiýede ýaşap beren zenanalyň şuna libasyndan habaryňyz barmy musulmanlar? Akıl gemini laýa batyryp çäre tapmayan görüňler birisi. Türkmenliň inki jedid beruz update şede diýen ýaly haýatyda inki jedid model şu mahal biziň ja oftada bir nefer, iki neferiňki de ja oftada bir libasy keşimat haýatlar tikiye. Ey musulmanlar, şu näjere bolupdyr? Şu insanyň gorsagy şu. Bir tor terrahi bolýar, şu gorsakdan defe asan zady ýok. Men giyimim gözen dergir şu. Gerşime dergir. Yakam men gerşime dergir. Bir da dergir bol saklap tudar şu. Cididen bizim gyzaglarymyz, zenanalarymyzyň tikiyen mudul könekler şeýle sineden ýokar, asan ýok. Zal şeýle göňe çekipdi. Bir zada derbentde göňden şu gewsine selim gelişim adayım musulmanlar yalan aslanmak. Etegrek baryan minnip beren hanawada ulolan halal nikah bilen dünýäge gelen gyz gowuny kökezpäýi musulman. O taraftan etekden de çermiýä sak injini kökezpä. Ferhengmiş ey musulmanlar. İman kabul edýärmi şonu? Ýokmuş zat jamiýede, ýok diýen adam gelsin. Arasa hanawadalardan bolýanlar ey musulmanlar mahtum bile çyn takdire tenmerdi. Her kim özüni saklap bilse iş gördü. Hine yaman derttir, aňlamaz derdi, jahillik derdine derman tapylmaz diýipdir. Şol adamlara gowja süýji dil bilen aýsan kabul etmeýär. Senike hejapylja gezipdirsen sen bisawat da sen bolýan, zat düşünmeýän de sen bolýan, dag deren arasynda ulolan da sen bolýan. Emma zindigisinde awreýle şahsiyeti jamiýa täwil berýän şu dolanyp gezýän. Sen ýanyňda jengelle dagda ulolan ne bolsa nikahyna paýbent deşi bir nefer saçyny görüp bilmedik de şu ertäk gün Hudaý Taala ýanynda ser bolan şu musulmanlar. Bir ay 40 gün bilen onça öwrämişan zaw diýen owada aýrly ulukhan şu inşallah bir ähli keramet adam. Bir 40 ýaşyndaky miýansal adam öz hemsaýasy gördüň beri öwrämişanyň hemsaýasy 40 ýyl ber şoň hemsaýasy tutdum şoň zenanasyny henizi göremek diýär. Omrumda bir zenanasyny göremek şoň diýär. Men iptidai ýokýakam
4 okuyanlar ya 3 okuyanlar 4 okuyan çağıram iptidaýy men o mescit o bu mescitler yok. O mescide gatnaýan 70 ýaşyndaky denanalar gördüm. Olar dünýeden geçip gitdi iman bilen ey musulmanlar. 70 ýaşynda, 65 ýaşynda, 80 ýaşyndaky denanalar görürdüm. Menike bir 3 okuyup beren çağı, 4 okuyup beren çağı, men mescide gaşyn börük bilen geçip barýakan menden ýaşynýan heleyler var ey musulmanlar. Men mamamyň deňindäki heleyler. Hanşa denanalar ey musulmanlar. Börükden ýaşynýan denanalar hanşa mahal. Nämäni bize goýup gitdi? Bir ferhengini goýup gitdim, dogurlugy goýup gitdim, dogurlugy goýup gitdim musulman dogurlar. Daş ýerik gitmäýin. Şol adamdan gurrun bereýin. Biziň azançymyz we Bayram Hacı şu ýyl haja gitdi. Şu ben nohada 80den geçigili ýaşy bar. Enesi dünýäge tarakamda dünýeden geçipdir şol adamyň. Bir zenanadan gurrun etjek bolýar ki dünýeden geçende 80 ýyldan geçipdir. Bir gurrundan, bir majaradan, bir qissadan, bir muwassak menbe bilen bir qissadan gurrun etjek bolýar ki, bir bolan gurrundan gurrun etjek bolýar ki, 80 ýyldan aňyrda bolan gurrun. Özünden de gitden soraşan, Bayram Hacı maňa gurrun berdi, dädem pakir maňa gurrun berdi diye. Mäme ağa dädesiniň ady. Mäme agaň adyny öz men bilen deň. Bayram ağaň dädesi. Şu gurrun beripdir, ogul ýipdir sene dünýä geldiň o tarapdan enden pakirde aýyrly. Senden namaz dehret bilen ýaşap ben Hudaý tanyýarlygyň aýdyp bereň. Sen bir eneden dünýäge gelendirsiň diýipdir. Dädem pakir gurrun berdi diýe, ogul sen bir eneden dünýäge gelendirsiň. Bir wagt men bir ýerden bir et aldym diýip. Şu eti geltirip zenanasyna bişir diýipdir. Zenanasy bişiripdir, mehman da zol gelipdir, olmal meýmarlara goýup. Sen enden pakir şondan bir dogramsa dadanyny öz hawasy geçip bolmany agzyndan tüýkürip oňmady diýipdir. Izinden maňa gelip aýtdy, "Mäme şu eti nerden aldyň?" diýip, "Onda men palan çofondan aldym." "Şu ete dogry däl" diýdi. Yüreğime gorku düşdü şun aglyma salamda diýdi diýe. Şun bil aňyrsa näme diýen etdi. Aňyrsa baramda o da görsem de birinen basyp alypdyr diýe. Maňa da satypdyr. Yani biz bir zenanalardan önüwesen milletke şun ýanjak haram da bolsa şoňa düşmäni, ýokmany şo zenanalardan önüwesen bize musulman dogullar. Bugun kun biz gewzimizden ýokary ýalaňaç bolanny, göwümbizden ýalaňaç bolanny, injikten etek ýalaňaç bolanny, ay hissat bolmaýar ki biz rahat ýaşapýar. Eger bir zat bolýan bolsa, şeýle telekiş bolýan bolsa bize bir zat bolar diýip men iftihar etmäýin. Haramyň düşmekligi gowdatdadyr ey musulman dogullar. Bir zaman bolupdyr. Jediden ferhenglerden ey jawan oglanlar şu ja düşüp barýan ferheng gelişýän bolsa gelişýän diýin biz de kabul edeli. İmanyň gözü bilen gözläýin. Ferhengin gözü bilen gözläýin. Awryň gözü bilen gözläýin. Wagan makbul bolsa men de kabul edin, siz de kabul edin şunu. Ama jediden bir çykan merasimler var. Merasime taýini jinsiyet. Bir erkoglan öýlenýär, öýlenenden soňra zenanasynyň gewresinde çaga galýar. Çaga da 4 aýda sonografi edilýär. Oglanmy gyzygy belli bolýar. Şoňa bir ulukhan merasim tutup keyik kesýär. O taraftan müňlerçe followerli bolan özde şeýle zenanasy da şeýle followerleri var. Şonu gelip näme diýär? Zenanasyny ýanyna goýýar. Zenanasy bir eli bilen garynda elle görüp duran adamsy da şoň garyna şey edip özü gülüp şondan äkes çekdirip story edilýär musulman dogullar. Hanhaya zinanan gewresinde çaga galy diýip toý tutup ondan soňra şon story edýär musulmanlar. Taýini jinsiyet diýip eýş aýyp zat dälmeý musulmanlar, şol örtülmel zat dälmişler musulman dogullar. Ya bir zaman bolupdyr haýatlara aýdýan, haýat bilen men ertebatdy. Haýatyň aýdýan zady, ýan zady kan adam imaly zenanalar haýatysyny ýaňnapdyr. Ben Huda näme diýär? Bir zaman bolupdyr. Zenanaň zir puşy, gewek diýär türkmen, zir puşunyň näjeligi belli bolmasa daşyndan şu model hesap edilmeýän zaman bolupdyr. Yürüýände zenany yürüýände içinden näme puşaş geýänini bildirmese puşaş hesap däl. Biferengi hesap bolýar, bisawatlyk hesap bolýar. Adamsy gidiýär Türkiýe.
Bolyan gurrunlardan adamsy gidiýär Türkiýe. Merzen geçenler erkek getirýär. Bolun gurrun ey musulman, bolup duran gurrun şi. Adamsy merzen geçip gelipsänkä öýüne erkek getirýär. Özi keyif edip şu adamsynyň kazanan çöregi bilen o namahrem bilen iýip, o bilen fahşa, fesat, näme telekelik etýän bolsa etýär. O taraftan story diýe öz adamsyny. Senden başga niyetim yok, senden başga nezarim yok. Ýerin gözünde tenha umydy ki men dem alyp duranymyň Allah tezen diýip story diýe. Maňa ferip kari diýerler musulman dogullar. Men melmus bolup duran zatlama diýen. Bilen tek zenalar we efsary özelinde gidiýe Tehranna hanawada bilen karhanada ýaşaýar. Adamsy bilen işi diýok, adamsyny ele alypdyr. Özi gidiýe öz karhanaň müdiri bilen 5-6 aýlap ärheli bolýar musulmanlar. Kadim Türkmenlerden läle diýip bir zada aýdyn. Läle diýip biziň türkmenlerimiziň aýdýan zatlary bir gyýda bolan başga bir bigane milletiň arasynda düşüpdir. Zulüm de edilýänmiş o mugada. İt hesap edilmeýänmiş. Zenanany. Üllü diýilende de biline dakylyp ýene de iş şekillen zamanla şonu da çuňgyr guýa daş atsaň ýeter gider enejan ýa diýillere gyýyz berseň ýeter gider enejan diýip läleýdimi ýadylamy. İgnem bilen ýüňsämi dollan askan ejejan boýdaşlarym gelenne öllü diýen ejejan diýip onu da ärine paýbent bolup şeýle zulmedilse de bigane milletiň arasynda bolsa da mehabbet görmese de onda da iffet bilen, arasalyk bilen, iman bilen geçip giden millet dälmi musulmanlar biz. Bugun näme diýen nemureye bariz men serloht story etjek aga. Men öz ihtiýarymda men serloht bedenim kökezip story etjek öz peýjimde, ihtiýarym peýjime. Eger şu şaraýaty kabul etmeseň men senden talak aljak diýip şert goýýar musulmanlar. Täzelikde şu ýylyň içinde Tehranda bir jeryan boly şona aýdyn size. Inki İranyň ulakhan içindeki hazine bolýan 500 milyondan etekde rezerv ýok. Bir talar wa Tehranyň ady da muhim däl size. 500 milyondan etek merasim rezerv bolmaýar. Hatda sen şu taýda merasim tutsak bolsaň 500 milyon hazine etmeli. Bir ýylyň içinde 200 merasim tutulupdyr şu taýlarda. Bir ýylyň içinde şolaň hemmesini üýşürip bir sahalgert formunda bir jeşin tutjak diýip şu hemmesiniň de şumarazady muşahhasaty ýazyp 200 toyun eýesini enana bilen erkek olan ikisini çağırıp ýene şu taýlarda üýşürip bir merasim tutup hazinesini öz mutammal boljak boldy diýe. Şu 200 toydan 150'den eýrak hembesinden habar alanda 150'den eýrak açylyp gidipdirler diýe musulmanlar. Ay gerek zat dälipdir. Men ýanyma film berdarlar da gelýär musulman. Ahun biz gitýäs diýen merasimlere toyun filmini bejerjek 2 hafta sonra, 1 ay sonra toyun filmini bejerjek. Hazinesinden çimden görende ay hasbetde göber, açylışdyk diýerler diýe. Dowlet Osmanyň gurrunyň eşdiýäňi Türkiye tarafta gawy bir dowlet geçipdir. Padişahlyk, ähli keramet, raiyeti de ähli keramet bolan ahyrky gurrunlar. Bir wagt bir ulakhan pirlerden, Osmany pirleň birinden sultan sorady diýär, padişah sorady diýär. Sultan şu zamanyň pirinden sorady diýär. Ey palan piraga, sargy diýerdir de palan piraga şu dowlety Osmany şu azamaty bilen ýykylarmy hadiýdi diýär. Şey diýdir adam ýörüp duran ewer gudret imperatory bolsa şu da ýykylarmy hadiýdiler diýär. Şey diýip sargy diýerdi. Onu ýanky piraga diýipdir, maňa näme diýipdir. Maňa näme diýipdir diýen zady şoňş. Maňa näme diýipdir. Ýanky ortada sargyt getiren adam baryp padişah diýipdir sultana. Mene o piragadan soradym, maňa näme diýipdir. Bu gurrun bardada var diýipdir. Muň içinde bir ders we özüm baraýyp özü gelenne näme diýdiň bolýar diýende onu Dowlet Osmanyň wagtynda musulmanlar bir gyýyz çykman galmardy, bir jawanyklaryny öýlenmän galmardy diýipdir öz wagtynda. Bir gyýyz bolan bir öýde ýetse
Gafyň agynda bir panar, fanus çıra goýardylar diýip häşleýde bir ýeten gyýyz bar diýip. Görme de ýok, rad etme de ýok. Belli zat şon hemme kişiň terbiýet beren gyýyzy, zindigi tawşyramaly gyýyz diýip şon barakamda eýe bolardylar diýip. Muwaffaq da bolardylar we zindigi de hoşbahtik barardy diýip musulmanlar. Sultan barp soranly onu diýipdir. Şu mahal behterin zindegide ýaşap ben bir biňizi, sen zindegiň milletiň zindegisi, milletiň zindegisi sen zindegiň ey sultan. Ýöne aýanda da maňa näme geljek diýipdir. Şu maňa näme diýende sen we men we şu kullu dowlat Osmanyny ýykar diýipdir. Şu maňa näme daman näme? Zina hem saýaň zinany sewerlik maňa näme? Adam saýyrlypdyr maňa näme? Zat tapmany tenfuruşy edip maňa näme? Saňa näme? Şu serweti kimden sürýän ýüşürdüň? Öz hem saýaň gollamajak bolsaň. Falanyň ogul tasadyf etip, falanyň ol ehtiyady giridipdir. Maňa näme? Şu maňa näme dargatandyraý musulman bizi? Diýmäýliň. Kökümüz ýykylar. Çykmaz gafa girerse musulmanlar. Meger biziň zinanalarymyz, men elimde mustanet bar, her kime senet gerek bolsa mustanet, elimde delilim bar tarihten bir surete wazih, mustanet muteber senet bilen ey musulmanlar. Biziň türkmenlerimiz 80 ýyllardan önce biziň türkmenlerimiziň tamam adamsy şonu şaýlajak bolanyny, beze geçjek bolanyny sekke edip şonu sekkany bir-birine düzüp gyzyldan bolan sekkany şu gorsagynyň şeýle sallardylar diýe. Kümüşden bolan sekkany de ýagyryndan sallardylar diýe. Biziň türkmen zenalalarymyz iffeti kamil, hayasy kamil, gyzyldan bolan bezeglerini ewünden sallardy. Kümüşden bolan bezegini ýeňsesinden sallardy. Şu ikisiniň mejmuasy 17 kilo serwet bolardy diýe. Onda da şala Hudaýdan daşanma. Şu matky inki talafuruş zenana 1 kilo boýundan asy bilýärmi? Eger wagan serwet adamy ýoldan çykarmaly bolsa, serwet adamy mesir etmeli bolsa, degimdegi bir safar ýüregi jaýlaşmaz, gozgalan safar. Maksumul işanyň etdiň wagan serwet insany ütketmeli bolsa, 17 kilo serwet bilen biziň ennelerimiz ütkemendir. Ýene şu serweti şu könegiň çykarakamda iş könegiňe gidip adamzy bilen zaraat ederdiler diye. Arkasında da çağası vardı diye musulman dogurlar. Ahirkisi de bir noktana ideyin. Şu mahal jawan oglarlaryň arasynda men wezifämi bitirýän, sözüm ýokary hak dosyny kär etmez dünýä mesdini diýip awallaytym. Aýterek diýip bir mesele bar şu türkmenleriň arasynda. Gyz oglan elleşýär, o tarafdan ondan geçýär. Hemen bilýän bir bernamasy. Şunu bu onwany türkmeniň taryhy diýip kabul edilýär. Dogry diýär şol adam. Türkmeniň taryhyna bazat aýterek diýen zat. Şeý diýip ihtilat formuny gatyşyp gyz oglan bilen erk oglan elleşip oýnamalýan zatdy taryhda bazat ýöne maqable İslamda bar. İslam gelmeklikden önce türkmenlerin bir näse gowmiýetleri güne Hudaý diýerleri barmyş, aýa Hudaý diýerleri barmyş. Aýterek günterek izinek şeýlerde özüňiz bilýäňiz. Şu şeýriň mezmunynyň özü we şu form oýnamaklyk maqable İslam türkmenlere bar ýa. İslam bilen ýaşajak bolsak, İslam kabul edýän nädir ey musulmanlar? İslam bilen ýaşajak bolsak dogry ýaşamalylar. İslam bilen ýaşajak bolsak aýandadan bir zat umydy bar bolsa kıyamatda gülüp ýaşajak diýen bolsak şeýle etmeli musulmanlar. Belki Hudaý Taala gowluň hormatyna, imanlaryň hormatyna, ýüregiňizdäki çyraň hormatyna belki täsir edip dogullamyzy kabul etsen inşallah. Nefere bir rahmetullah öçerlere dua edin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.